Atay bilen ayıştım, ten pulunu al kaçtım. Men pulunu alıp onu eşet kaydan adama. Hemen oy dök. Glaza dedim ki, glaza dedi. Kovmaya ataylanıp atıyorsun tamamen. Aklım, men sesim gitti, men sesim bilen ayıplaşma aslında dünkü gidişi. Gününüz hayırlı, bereketli geçsin. Bugün siz bilen men nisip olsa gıybat etmekçi. Gıybat barada gurrun deyip yaz başlayın. Onun men gıybata başlayın, size aytacak koyacak zatlanma. Sesim bilenim, birazcık oňşuk edin. Ayıplaşma, siz gitti. Şolar ýaly häli ýerden öpşe gidip diýýär men birazcık çaýdat içen bolup eýdip zat ettim. Yumşattım da gara sesimi. Şöyle mehmanlar, günüňiz hayırlı, bereketli, rızklı geçsin dedim. Kofe demeyecektim, ona döktüm. Şan demlap bolup o zat edecek. Ne mi? Emil silen diye 40 yıl bir iş eder diye onu ben neyden saat edecek kolu ettim ki. Aslında ben gülüyor alacak. Dışarı durdum kofe yani. Şunu öz kofemi içmedim. Öz kofemi 5 yıl gavurlar sonra içetim geldi. Bağda çıkardım. Öldüm de ene. Sıcağıdım hala öldüm de yani neyse porta. Halka karşı inşallah yakınına gelir. İnşallah. Ardından yüklemeye diyen varmaları bırak karışıktır. Serumlar çıkmıştır. Duraya mesela aytıp verecek yani. Şunu yemeğini görün. Lazalın da alın diye. Oğurttum köpükle. Ne akalım. Bebeğim bu. Eceline tuvaçmana geliptir bebeğim. Kimin keyifsiz kayıttım. Filmden geldi. Temden aldıklarım. Gösterelim mi? Gösterelim, tamam. Gel gör kadeleşin. Temden babası yollamış alıp. Açanın meğer karış batırdı aynı. Çıkarma. Niye kız yurda gül? Dersin. Çıkar da. Yok çıkarma. Kıyamıyorum poşetine. Uy, taşınır koyup ver mi kavur? Ondan sonra. Koğutarasın geldin hiç olsa. Çık. Kalemlik de var. Döne. Sinemalı aldı. Mesela şaşırırdım zaten. Ne başka ne mi? Öte klasik mi? Yok. İşte medium'dan nasıl koyardı süleşik var ha? O bana olup ben alıp sıkağıydım onu. Ha. Öyle kıyıl görmek için. Öyle ki yılın seni değil bu bana ne diye minyar falan da yerdim. Bu bana olup durma. Ece. Renk Ece. Başka? Bu ne hemen emiler? Ne kız? Dönüyor bak. Ece. Ne mi? Dığın ayday bizi. Kalemlik şelaları Benim şampon sotkası ağını koyup çok kolu açıyorum onu. Karış ha. Yine bir tane var. O da Sen mi dadın? Ben bu köpük sipariş verdim ha. Bu ne mi? Hemen adım Derya artık Bu ne mi? Sinemaral. Ya şu yana şeyle mi? İçini tuğratın ayman mı? Sinemaral. Bu kaynağım bana bakıyor. Hani göreyim. Ece pijaması şu. Pijamasının uzun olmalı gerek. Hadi hayırım. Small neden yapalım? Ece emrediklerim. Atay bilen ayıştım. Ten pulunu al kaçtım. Men pulunu alıp onu eşet kaydan adama. Ne için o memnun ortak iş etsin? O ne için o zat etsin? Mene demek insan nelerde? Dine mesela bir hele olsa ne için gün hele günahkar orkod yani. Belki münakardır. Ne için gün hele bakın olsun at yani. Atay men bir problemim yok. İş ediyoruz. Gülüyali işler ediyoruz. Katnaşıp yiyoruz. Kıydımız var ortada. Hani düşünür bilen o meselenin inni yapın her kim öz dünyasında baktı 2 yıllar kabul edin biz 2 yıllar yoktuk 2 yıllar her kim öz dünyasında yaşap gören adamlar inni siz biz kabul ettik size edin inni seyret in içime taşıma in nememe çene ayttım inni canım sağ olsun ben dünyada en yığren yansıdım boş ver
boş verip bolmayan käbir sözler, boş verip bolmayan sana eger ejene yetip duran bolsa, sen namysyna deyip duran bolsa, sana it deyip duran bolsa, sana ey deyip duran bolsa, bey deyip duran bolsa, onu yutup bolmayan yerler var. Bizem var ene doğuran, bizem var şey ile adamlaň çagat, yani meni ştaýda şey dip götürmedi ýaly yok. Şunça işimi gözüňize batýar, ýokadym işläme. Biz 3-4 san ortak işleýär. Mehribanlar, ýene aýdýan men öňüm aýdýan, ýokadym işi däl bu zatlar. 3-4 san ortaklarymyz var. İş edýänler var. Olaram bir Allah veren adamlar hiç hele nemämiz ýok, bu ýokadym alyp çykjaklar da aňarda Ataway ortagym men, iň uly ortagym Ataway. Orada. Näme beýdýän prasмотр üçin, näme beýdýän ýüregimizde, näme beýdýän doganam edipdir, näme edýän goňşym edipdir. Bir söz diýdiňiz men şoň ýerine durjak barsaňyz, ediň şo hereketiňizi, durmajak barsaňyz etme. Ey aňaryňyzdan görüňiz nähile görnýän bilemek ýöne men öňe bir prostoy maşgala. Hiç kime ýany yetmeýän, hiç kim bilen işi bolmaýan adam. Ananın ma men sizin diýen adamyňyz däl, erwet tan soýnamak, erwet hereketler edemek, erwet bir çenden çykkan zat edemek, meni götürüp bilmediýän zat edemek, men öz edýän hereketimi bilýän. Men sizden öň ejem meni neme diýär, on gapdalymda adamlar bar, gyýdym, ahip zatdan ötemek. Siz şoňa dogry düşünüň, men iň soňky özüm arada şeýdi fize düşürjek, indi gaýrat eden haýyş. Menem ey Allahdan utanakmy diýdim, adamlardan utanakmy diýdim, men näme beýdýän diýdim, ýöne bir däl, iki däl, üç däl. Böyle gelip gidip otursun. Indi şonu jeýtme, hemmesiniň ogruna çykdym. Şu men hakda birje hapa vize çeken, şoňa men hemmesiniň ogruna çykdym. Hudaýa şükür hökümetimiz var. Hudaýa şükür bizem ýerden ýeke çykan näl gaýdy. Bu ýalym sesim çykarman, gürlemän otursam maňa bir hilrek ýa bir hiç diýbereli, söwbereli ýaňmy. Ey men garça ejem. Men ejem TikTok var ya gaýnansa, men açyp berdim gaýnanyp. Ey men bir ene ol düşünýän bir zada, men hiç kime hiç ýamanlyk edemek, ne hiç kimin bir aşyny almadym ýa bir neme etmedim. Ene hemme kişi men Allah'a tapşyrdym, ene hemme zadan hasapsız zat ýokdur dünýäde adamlar. Hasaply gitýär hemme. Aradyk epiň aýtsaň aýdy ýip derdiň, aýdy biçim magrym ýanyp gitýär, aýdasyň elýär. Yani her bir adam aýdyp bolanak, etip bolanak. Eýle boldy, beýle boldy. Bulawlany tapdyk. Men bulawlany taplarna bir benen soraňşy. Doň näme boldy, näme etdim men saňa diýip soradym. Hiç adam edemek diýdi. Meni bağışla diýdi. Men nidi ýalňyşypdyr nidi. Men ýöne ýüregimi gysyp düşüräýdim. Ýüregimi gysyp düşýok wize däl janym doganym diýdim. 4-5 wize onam şeýle bir bilýän adam gurlänne nemesinden bilip bolýar. İçinde ýanyp duran üstü biri diýdim. Bir giýdir ýa-me ýa diýdim. Aýda näme etdim men saňa? Ýok hiç edemek bağışla men etdim. Hiç etmäýin men bak. Onu hiç ben kimde senmidi, men bağışlaman seni, men bağışlan, Allah bağışlasın ya. Prosto tanayan mı men yani yok tanamak diye. Onu neyim çıktı, onu çoğadı düşürüyen yani. O insan sözlerine bu iyiden söz yani. Plan da değilsen sonra bu tarafından ait diye. Onu yerden turdum şu zoom için boğya zoom 2000 neçe tane komentarya ey bu halk ey bir yazıptırlar tanan oklar meni bilen oklar bir yazıptırlar size yalanmak için turdum zoom başladı. Billetmeyin şunu adamlara dedim. Allah can men näme ýamanlyk etdim. Can Allah'ım dedim. Men bir ýöne bir adam bular näme çypýarlar men dedim. Soňra odat etdim. Soň sarmalara girip görýän sarma bir şey diýär biri. Munalya onu goýýar dänim ay ay onýalam. Ey bir ad aymelek bolan üçin şonýalym. Başga film, başga ýurdunda da bolsa ananyň beýtmediňiz men bilip ötýän. Ýöne prosto sahraňlarda fu
Onun kıydı olmam. Men hiç kimle sevişmeyen, men hiç kimle gidişmeyen, hiç kime, men din Allah cana tavsiyen, Allah versin cevabını diyen. Yani güleylek diyen, baştanım ay diyedim, güleylek onu yani. Güleylek'im cana diye bu, karnaşsama o cana diye, ne çıp diye beyittin diye, biz ne mi yamanlık gördün diye, yakapından çörük sonra yapardık, ne mi niyet bilen, utanın ok mu diye, siz men ayarlığınım diye, ne mi çıp eydiyen diye olin, etcek diye size görüplen diye, gözünüze getir. Karnaşım, size görüplen diye, size kovun yaşaman diye, şular yalak diye, onu çıkarman diye, onu etmen diye, gönü yüzümüze, men size görüp diye. Sizi diye, emmedatı diye, yere çekmek için diye, bahar ucumulup elimden gelen eder diye, men görüp diye, gönü yüzümü, göreceğiniz uğraşımızda. Huday saklasın, estağfurullah, men adamdan bu derece, bu koyana, onun benim şabrınca o iti biliyorum, iti korkudum sizine, şu it seninle Zehra Karacayeva, sen şu it musur seninle ile böyle diyenle. Men yazdım da şu doğanıydım, neyim algıyım beriyim bir bilmeyen bir da ettim, ayda deyip yazdım. Hiç cevap yok. Ay dünyanın ervet sözlerini men isteyen, dünyanın ervet saatlerini kıydığını isteyen. İn bir de kıynanıranda dünkü şu videonun şun çeken videonun aşağını öz karnaşlam, öz can karnaşlamın şun aşağını oňurup suňmal ede şol kisine gerekli gowul berekilli adat lokan men öz planimem diýmene utanýan men şuwat wy masgara diýersiňiz siz. Öz karnaşlam hakykat aşağına yattırlar gözüňize gelýär. Aýdyp ber diýip size kän ýazypsyň diýene diýmedigen bolsaňyz men aýdyp beresim gelýär. Telefonuňyzy alyň bir gadar hem işiňizde ediň hem men diňle gatygyň urulajak. Karoçe men buna aýdyp geçeýin, nervin istesem bir zada sesim gitýän eken, men zowuma gatygyşly içine ösýän zowuma. Ona şolan bir zada gıynansam ya, elbet bir zada nervin istesem, gönü sesim içine açýar. Neme diýär, zowum galýar. Şonçup sesim galýar. Şolar ýalyk, gepin aýsy. Karoçe dünkü video barada aýtjak bolýan zatlam bar. Dünkü videoň eýesini hiç şeýle ananyň garam köpürde de götüme çakmışana bapşe tanayan ediyen adamymyz däl, hiç şeýle. Yani ilerleyen adamlar bilýän bir video çekdi goýany, 2 video çekdi goýany, 3 video. Saçım iýe mara agardy da. Ştaýla gün bir hepde da gün zıp diýip akmasyň çykdy. Benim gerek bilen adada dedim, men dedim saçımı iyiyim diyor, ağardı dedim oraya. Saçımı şu boyadı, kraska uğrattılar. Şunun ne, her gerekte birazcık boya yani. Adada diye yitiriyen garip. Her gidip ağarına, salona gidip yürümekte, ödüm çık elimde boya kittiyen, önküdüğüm şey edip adada edip alıptım. Şunu öncağıdım boyayın. Şey edip. Şolar ýalyk. Neme her gerek saçma artýan sprey, maňa neme diýen şu sprey hep şu sprey gowy diýen sprey halamak bir hil ýapyşyp bir saçma ýapyşdyr ýalyn diýen ýalyk görýär. Ona bir gerek boyaýan diýen ýani bir hepdeler. Şonça boýaw mençi gowy. Bar, geldi ýani. Belki var ya. Täzeden ýaly bolaydım. Ýaňjaň elle. Belki var ya. Şimdi şu aymelega bäbe galaylydymy bolýa alalyony diýe. Aylar çykýar alalyýa. Benim on ýarlyydym bolmaýa gaýdym diýdim bolyn. Onda aylar batla alalydy. Ayta. Aylar satma lali. Onu ece hakady bermedi gaýdym. Yani saç kudur varsın iptilek doğa daymesek. O da şu ayında sorarlar hani niyiften ne bolsa diyas ardu ne diyas 5 yıl bolar 10 yıl bolar tapavut yok. Yani yine lagaydı kim ardu çoğuna koyas şu atan hiç ilit koş komentar edildi. Hiç ko baramağım edemağım. Yani ardu ne diyas öngmezak nemeden ardu ne diyas inşallah. Adam amin dilinden adam ardu qoşqanatını ulanı da bana gerek. Harp pul zat bermene qow dip öňüm aýdypdym. Men aylar